Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. Ehdine sıratal müstakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağzub aleyhim velezzalin. Amin. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Biziň gahryman oglumyz Süleýmanjanyň ruhuna bagyş etdik. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed sallallahu we sellem janyň ruhuna bagyş etdik. Amin. Hezret Aly janyň ruhuna bagyş etdik. Alyşan janyň ruhuna bagyş etdik. Gurbanmyrat işan janyň ruhuna bagyş etdik. 360 öwläleriň ruhuna bagyş etdik. Hezret Aly janyň ruhuna bagyş etdik. Süleýman pygamberiň ruhuna bagyş etdik. Ýene-de bir gezek Süleýman janyň ruhuna bagyş etdik. Goý onuň jaýy jennet bolsun. O dünýesi abat bolsun. Enesiniň atasyna-da Allajan ýüregine giňlik bersin. Daýyjan. Ämin. Ämin. Ämin.